Ey Türkmen Müslüman doğalla. Behterin amal imanın içinde evvel 5 vakit namaz. Haktır, doğrudur. Kan adamlar var. Fitne zaman bolupdur, afet zaman bolupdur. Zehirler harap zaman bolupdur. Avvalin aydiliyanda palani namaz okuyup da näme bolly? Palani 5 vakit namaza qatnaýa da näme peýdasy bolly? Palani qatnapdy da oğul gydyn şeýtip gezip be. Yaşıma meňdeş palani mescidi bar ya da gıybetden başga zat işi ýok diýilýär. Ya häzir özüni dogurlasun, hamany mescide qatnap be, häzir bergisin berenak, ya mescide qatnap be, dogony bilen kepleşenak. Ohum şi bir tofor bahanalar, sebepler köp ölüpdir. Ohum kan adamlar öz ýandan özü pakirjik, ya düýüp namaz okuyanak, ya hiç cemaate varmalladan, ya okuysa da hevre çalasım okuya. Şuma halkan gelin qid erkadamlan sorağı näme? Biz namaz okuysak yürüğümüz yarılıp barıya diye quluyundan mat bilmeyes diye. Näjire bolýaşy? Men inşallah jogabyny aýdyp berjek, qadryny bilen aýdyljak görüňler. Eşitdirin doganjyklara. Hudaýyň ýanynda ýüzgara bolup sataşamasyn. Şuurun giňdat dehret kılıp namazlığa şin men barıp bilemek yürüğüm yarılıp barıya diýip aýtdy. Oham ege okuyasam da beter çalatym okuyup namazlygy ýygnamasam yürüğüm ağzımdan çıkıp barıya diýär. İnşallah ak jogabyny ak dermanyny aýdyn, ýen aýdýan qadryny bilen aýdylýan görürüň. Awwal qisi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdýar: إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم حديث صحيح متفق عليه. Peygamberimiz aýdýar, şeytan adamın damarlarının içinde kan barýan yerine şeytan barýandyr diýär. Adamın kan barýan yerine şeytan barýandyr diýär. Bebennäni şeytan düp eýeläpdir da. Inni näme men waswas etýär? Namaz okuysa bir neçe etýän günäleri var, derrew şonu ýadyna salýar. Eger namaz okuysaň ol egin maşdan aýyrmaly bolýan. Eger namaz okuysaň o ertibatyň aýyrmaly bolýan, haram ertibaty. Eger namaz okuysaň o mahbaran aýyrmaly bolýan. Derrew men ýadyna salýar da, ohum şo zatlarda aýyrsa bir ülajak ýaly. Ya namaz okuymaly bolýar, ya o haram işleň içinde güýmen kezmeli bolýar da, onun şeytan waswas etýär. Näme diýär? Namaz okuysaň o günäleri, o etýän işleri äpbermeli bolarsyň diýär. Onu äpberseň de sen zindigi ýetip bilmersiň diýip men ýadyna salýar. Bir gezek ýadyna salmaýar o şeytanna, sen eýäň huzurunda dur arasdaja bolly diýmeýär. Eýäňe bir gün öwürlip barjakdyrsyň diýmeýär. Ey cemaatler, näjire musulman adam kıyamet ýadydan çykarmaly. Şu namaz okuyup bilmeýär, howsala bolýar, dem namazyň üstüne düşjek. Şoňa Allah üçin aýdýan, men sizin bir eşitsin. Ey insan, ey aýaly erkek insan, Allah'ın huzuruna bir gün durmalysyň, şoňy ýadyňa sal. Bu mahal şäherliň içinde, bazarlyň içinde, danışgalyň içinde, maşin, motor gelgidiň içinde ýekejediň bir gün Allah'a jogap bermäni ýatdan çykaramy. Şun ekser adamly bilýär ha şoň parzygyny. Ýöne adamlaryň içinde toy, ýas, märeke, bazar, aşam ýatyp erti turup öz bilmänşik bolup günni geçirip be. Ýekeje kabry girşýanyk, ýekeje de Allah'a jogap bermelidir ha. Soňram aleme berzahte, yani dünya bilen kıyametin arasında ve kıyamet gününe hem ruhu hem gövdesi kat horluğa düşecektir. Allah Kur'an-ı Kerim'de aýtýändir. Amma yetesâelûnen tek suralaryň paran ahyryna barýança bir farsiýe türkmençe terjemeli Kur'an-ı Kerim okuyup çykar. İkilenji görüň Kul a'ûzu bi rabbin nâs'in içinde. Min şerril vesvasil hannas. Ey cemaat, Allah şeytanı hannas attıqtır. Huday şeytanı hannas attıqtır. Yani näme?
Hop yan qadam şeytan eýlepdirdi namaz okuyup bilinakda. Hudaý aýtdy. Birje gedek Allah di şeytan anlyk durur diye. Hannas diýdigi her haçan Hudaý diýsen şeytan iýdini diýe diýdi. Şoň ýanyna durup bilmeýärdi. Hannasın manatı şu. Sen Hudaý subhanallah elhamdülillah bir zat agdasaňma Hudaýdan şeytan iýdini diýedi. Oğlum bir adam nämesin? Allah'ın zikretsin. Hamana namaz vakt bolup gelýärde saat 12 bolupdyr, işte öýle azan çekiljek, bir de okuyup bilmeýärde. Ansatjak etmeli zikri näme? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Hudaýa men şeytanyň şerrinden sakla diýdi. Şon birje 3 gaýtar aýsyn. Bismillahirrahmanirrahim. Mihriban beyik Allah'ın adını tuttuğunu dedi. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Birce 3 gaýtar aýsyn, elinden fereştele çekip gider. Birce gaýtar imtihan etsin. Birce gaýtar imtihan etsin. Kur'an okuyacak bolanda bira auzu billahi diye bir de bismillah. Şu ikisini her gaýtar 3 gaýtar aýsyn ograr. Elinden fereştele çekişerler.